السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك والنورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات إبادتلنذي صالح أمللرنذي الله için oturuşuqlarınız, محبتleriniz, hayır dualarınız, daştan yakinen Hak Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın şirin ve mübarek yaşayışlarından ve almalı derslerinden eşdersip bir mübarek celesi nesip ediptir. Allah Teala hemmenizden kabul ediptir. Dünyanız, ahiretiniz abat olsun inşallah. Hak Resulullah Aleyhissalatu Vesselam namazdan son salam verenine kâd aydiyenmiş. Allahümme la mani'a lima a'tayta ve la mu'tiye lima mena'ta ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Allah Teala bilen münazat edip aydiyenmiş. Manasına icmaqaq ey cemaatler şiicede Hak Resulullah Aleyhissalatu Vesselam cengi Tebuk'a gidecek boltuğda münafıklığın beriyen ızaları ve Allah Teala da ayet indiriyor. Münafık kim? İçinden imanı yok. Daşından da Müslüman sırap Resulullah'ın yanına gezip be. Bir bihayalık Türkmen qayda diye. Bir qaydalık bir anırdı bir habislik, irbet, tehlikelik ahlakları bilen Peygamberimize azab veriyerlikleri cengi Tebuk urşununu övünçe bolayan şoğullerde bolan vakialar ve hakikat şu arada inen ayetler var. Onun bugünkü derste, bugünkü uğrunda bir dayav durmalı, amal etmeli. Şu arada kov gürrünleri var, ders almalı gürrünleri var. Kaş aydılyan gürrünleri bütün Türkmen oğullarımız, belki bütün Müslümanlar, belki bütün insanlar eşitip dursaydı da. İçindeki gürrünleri bilen, içindeki dersleri bilen ve Hudayı Allah bulmayacağını, Hudayı Allah bulmayacağını, Hudayı Allah bulmayacağını eşiterdiler de. Ey Sofican, ey Molla, ey Müslüman, ey karger, ey kasip, ey tacir, ey defterde oturuyan, ey karmend, bilgin ovadoluk bilen Allah'ın kapsını kakıp olmaz. Pul bilen Hudayın kapsını kakıp olmaz. Verenlik bilen Hudaya yetip olmaz. Tanışın kârlik bilen Hudaya yetip olmaz. Makam bilen Hudaya yetip olmaz.
Şun kuurunda ulqan ders wada şu haralarda. Ay manalar wada. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam namazda salam verenne ay diyenmiş kay vaqtlarda Allahümme la mani'a lima a'tayta ve la mu'tiya lima mana'ta ve la yanfa'u zal ceddi minkel ceddu. Ey Rabbim Allah, sen bir zady bireyin nisen hiç kim onu iyidine qaytarıp bilmer. Hudaya sen bir zady berjek dällisen onu üýşüp alıp bolmaz. Ve la yanfa'u zal ceddi minkel ceddu. Hudaya bir adam malikan bolup fakat malikan bolup da sen ýangyda ulqan derece yetip cehennemden gutarıp bilmez. Awadallyk bilen, mal bilen, dereňlik bilen, tanışynkarlyk bilen, hokka bilen badır budur edip ewe düşmek bilen bolmaz bu zatlar dipdir. Hulasa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir tiki kefi var. Ubudillaha ta'ala ka'annaka tarahu. Müslümançılıkta Allah Taala'nı görýän ýaly bolla ibadet et dipdir. Ubudillaha ta'ala ka'annaka tarahu. Ustadyň görenne, piriň görenne, ya ulqan adamly görenne, ya bir musulmanly görenne, bir görünäjek ya bir reisiň görenne, görünäjek adamlaryň gözünde amal edip görünseň, bu öz başyň ya ol ustadyň ya piriň görmeyjek wagtynda da musulmançylykda bir agyr işleri gelende bilmeýänşik bolup gezmek musulman adamın ahlakından bolmaly ýagdaý däldir. Gaýtaýdaýyn ustadyň görenne, piriň görenne, enataň görenne, jemaatyň görenne bir amal etsek, emma olar görmänni etjek däl. Geçen hefte geçenler şuň adyna näme diýilýär? Riya diýilýär. Bu bir musulmançylykda bolmaly ýagdaý däl. Musulmançylykdaky ýagdaý ubudillaha ta'ala ka'annaka tarahu. Men şu muqaddimany aýtmak lazım bolansam aýdýanha. Allah'ını görýän ýaly bolup ibadet etmeli. Musulmançylygyňyzda mäkam bolun. Hudaý bilen irtibatyňyzda gaýym bolun. Hudaý Allah bolmaz. Sofijan gowjetde eşt. Mollajan. Adançy musulmanlar, aýaly erkekde golla. Hacı däde, jawan dost. Daneşçu, ilmiň ýüzüne geçip beren. Hudaý Allah bolmaz. Gel bugun kugurrine, o üstüne ayet inen görrine. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, ya ceddu, helleke fi ciladi benil asfar? Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam, münafıklığın birine aýdypdyr. Jenge Tebuk'a kitçik uğrajak wagtlarha. Sen tayarlanmaýanmy, gitmeýänmi senlikdir? Rum menen Herakliusyň Urupaň serwazlary bilen musulmanlar jeň etmeli bolupdy. O wagtda jeň näme? Jeň farz. Allah emredipdi, Resulullah emredipdi gitmeliler. Hudaý Resulullah ijazet bermese galyp bilmeýär hiç kim. Dur dayaw adammış, ýa-ni münafyk, pulu dökenmiş. Yani yaşı ulqan adammış. Ona aýdypdyr: "İzelli fe inni zu illah." Yani münafyk betbaht aýdypdyr: "Ya Resulullah, bana ijazet bermeke oňa mak" diýipdir. Münafygyň ahlagyndandyr. Dine gedek garsa hawaň ýok. Amal etmeli bolsa hawasy ýok. Musulmançylyga gedek galsa ýadaw. Hudaýyň razyçylygyny tapmaly ýerlerde men hawam ýok diýmeli. Dünýesine gedek galsa da şey dermi? Garyn doýurjak bolsa da ýadaw men diýermi?
Cüsüne pul giyecek bolsa men ýa-da o diýermi? Ya bir togara öz gürnajak adamlaryny görünjek bolsa men ýa-da o diýermi? Rasulullah gaýdy otýana bi haya adamşy. İzalli fe inni zu illa. Maňa ijazet berseň men kan hawam ýok diýipdir. Yoksa bir adam çyndan mariz bolsa Hudaý aýdýar. Mariz bolsaň arada tutup ýörme. Mariz bolsaň namaz okuyup bilmeýän oturdy oky. Oturup bilmeýän gyşardy oky. Çyn mariz öz ýerinde oň gürnüňi del. Bir adamyň gürnüňi içi haraplyk daşyjak içi möjekligiň alamaty. Bir adam dünýesine gezek galsa jany sag, musulmançylyga gezek galsa men hawam ýok diýip aýdýar. فقال صلى الله عليه وسلم تجهز فإنك موسر. Onna hak Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Tenmir jany sag pully adam, maldar adam teýýarlan gideýlikdir. Senin dik kalmalypdyr. Bilit tudan hokkasypdyr Allahny. Ogry diýipdir, gitmelipdir. Kur'an inipdir, ayet bar. Şondan sürüm men açyk aýdýyn, ýoksa ey jemaat, insafan haya edýän şu ýygyny gurrun aýdymaga. Ola aýdypdyr, ya Rasulullah, İzalli ve la teftinni. Rasulullah'ın huzuruna şuurunu aýdmaly. Onu ya Rasulullah diýipdir. Bana ijazet ver, men galjak diýipdir. Meni azdyrmasana diýipdir. O näme azdyrmazam bolýar diýipdir. Onu ol aýdypdyr Rasulullah'ın mübarek huzuruna. Men diýipdir şahwatum kan adam diýipdir. O ýurda gidip jeňetsem diýipdir, denanlaryny görsem men zina eder, men şahwatum kan diýipdir. Näme azdyryp men günah oklajak bolýan diýipdir. Rasulullah'ın mübarek huzuruna sallallahu aleyhi ve sellem. İzalli ve la teftinni. Maňa ijazet ber diýipdir, näme men günah oklajak bolýan diýipdir. Men şahwatum kan adam diýipdir. Men o ýurda gitsem zina eder diýipdir. Ey cemaatlar, nat gaýrlyk biderekler. Ey cemaat, haya imandandır ha. El haya'u minel iman. El haya'u şu'betun minel iman. Eger haya imandan näme? Bizde bir haya boljak. İzalli ve la teftinni. Rasulullah mübarek emrinin beraberine şikayet etmeli. Ma ijazet ver, men günah oklama da diýipdir Peygamberimiz. Peygamberimizin bäherde bir aýdan kefi bardyr. Odal barha mejlisde aýdylanlar. Peygamberimizin bir aýdan kefi bar. İza lam tastahi fasna ma şi'ta. İza lam tastahi fasna ma şi'ta. Adam hayasy bolmasa her näme der diýipdir. Hayaň bolmasa her zat edersen diýipdir. Adam qayda olsa, yüzünün suğu olmasa, bir haya olsa, utanmalı yerde utananakla. Bir utanmalı yerle var da dayavdurmalı yerde, Kur'an okuymalı, namaza gitmeli, o cire yerde de, yo men utanayan niye işik bolýarly da. Men başka uğruna gitmeyin, iyini alıp gideyim. Olay diýipdir, ya Rasulullah, münafık da, bana icazet ver diýipdir, men gitsem günah eder ýörerim diýipdir. Zinanlary görme näme? Zinany ba yer boljak bolsa ýyda gaş näme? Gözüňi ýum näme? Habibullah emredip tuqa. Hulasa فأقرض صلى الله عليه وسلم عنه قائلا قد أذنا لك. Am Peygamberimiz beýlesin makıp bolýa icazet berýän sen galaga diýipdir. فجاء ابنه وقال لما ترد على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هم oğlu gelipdir. Yanqı münafıqın. Ulqan adammıştık. Oğlu cengi Bedir'de varmıştı.
Başın oğlu 20 yaşında, 25 yaşında iden şol adam 50 yaşın töwregi bolmaly. Oğlu elipdir. Ohan dädesine aýdypdyr, dädesi ýanky munafyka Peýgamberimizin ýanynda bir haýalyk etip duran. Näme Peýgamberimizin kefini ýygyna gaýtardyň, Peýgamberimizin diýenini edmediň diýipdir. Adam ýaşy kiçi de bolsa, ilmi kiçi de bolsa, her näme bolsun, özünden ulukany nasihat et bermäge ijazat bardyr ha. Oğul bolsa dädek nasihat etmäne ijazat bar. Näme diýip Hak Resulullah'ın buyruğunu ýygyna gaýtarýan diýipdir. Ol dädesi ol bihaýa adam aýdypdyr. Mali wal khuruj şedid. Ma amanu fi beyti min bani al-asfar wa ana af'aghzuhum. Onu dädesi aýdypdyr. Kızgın havada näme işim var men diýipdir. Oğlu bilen däde kepleşdi. Oğlu musulman, dädesi bihaýa bir munafyk. Kızgın havada näme işim var men diýipdir. Men şu Medine'de duran yerimde korkýan diýipdir, Urupan serwarlaryndan diýipdir. Heraklius'un serwaryndan. Ünni barp üstüne barp urşeýim olar bilen diýipdir. Oğluna. Adam içi harap bolsa, adam içinde bir kudret, iman kuvveti bolmasa, musulmançılık kuvveti bolmasa, hiç tad etmelilerden ol adamlar. Kızgınına kızgın bahan etmeli. Soğuğa soğuk bahan etmeli. Uykusu yok vakt uykusu kim? Karnı aç olsa açlığı kim? Susap duramazsa susap durallığı kim? Oğlan uşağı bahana, er bahana, hileyi bahana, işi bahana, o hiç tak etmelilerden ne? Kâde içi harap adam bir iş ediyor ha, o da bir peydası olansan ediyor da. Allah için etmiyor, Müslümançılıktan çürüm etmiyor. Yani bir işe oçsun deyip, ya bir dünyasına peydası var, ya bir reisinin yanına öğrek düşüp, halis riyakarda, içi harap adam. Ohum oğlay diptir, la wallah, ma yemna'uka illa nifaqa, yenzilu fika ayah. Oğlay diptir, ey dede diptir. Menin yalansın diptir. 30.000 nefer Peygamberimizin yanından gitsek bolupdy, bir sana kızgın bolmalymy? Sen için harap bolansan, münafık bolansan gitsek bolýan sen diptir. Yenzilu fika ayah. Hay dede sen hakynda ayet iner diptir. Biabrey olarsın sen diptir. Fadaraba wejhehu bin-na'l. Koşun çıkarıp koş bilen oğlunun yüzüne vurdu. Kepleme deyiptir. Kavkulağası. Hakikat bidiren adamların ahlakının bir daşı. Meger oğlu bir kef aytti mi vurlar yani. Nasihat aydı vatiyda. Eydi ade sen münafık için haraplıktan ayet iner ha sana. Tövbet deydi de fırsat bana Resulullah barda yapış deydi. Yani evvelene vurulmana hiçbir vurulmalı yerde abi oğlum kutada. Ondan sonra da yüzüne vurmalılar. Ondan sonra da koğuş bilen vurmalılar. Yani bir adamın içinin haraplığından bir toğır adamlar oluyor az da orta iyiliğinin içinde. Bu adamlar ahun molladan ayıp tapmanı öktü. Mescitten ayıp tapmalı. Vağızdan ayıp tapmalı. Kur'an okuyanın ayıp tapmalı. Hamanı özünün ayıbı yok ya Allah. Onun ahlakından ayıp tapmalı. Hem kişiden ayıp tapya ha. Ama özü var. Her vakit kahar gelasa, acığasa, ya bir uğuz kem bolasa, ya bir dünyasını bir mezeler çekasa, oğlunun şoğda yani erzişi yoktu. Bir nefere hayır yetirmelilerden ne öyle? En işi vursun ha. Öyle hem mekşi ayıp tapan moliye ha. Hem ayıp da ödünlü de. Kime zor yetse şuna ağram salya. Ama oğluna zor yetiye da oğlunu vuru oti. Yoksa şola adamı keplesen ne amaydı oti? Kızgın havada ne amaydı oti?
Peygamberimiz ayıp tafuatiha. Oğlun vurmak ayıp değil mi? Oğlun yüzüne vurmak ayıp değil mi? Koğuş bilen vurmak ayıp değil mi? Bir direk adamların ahlakıdır. Hazreti Mevlana aydiyada şun gurusne mişevi, sak mişevi, tundu bat peyvendu badrak mişevi deyip şol adamlar aydiyada. Adamlar vardır, acığını it yanık içerisine hırlap, vurup yenişek bolup ortaqlıcak bolup turandır diyor. Ya uykusu kim olsa, ya dünyası kim olsa, kimi zor yetiyamada şun kıstıracak bolup turandır diyor. Şun gurusne mişevi, sak mişevi, tundu bat peyvendu badrak mişevi. Oturan yerine de hemme kişiden ayıp tafam oluyor. İkinci kısaca ders, näme özünden kişiden nasihat eşitmeler mi meger? Meger Hazreti Ebu Bekir Sıddık özünden kişiden nasihat eşitmeyenmiştik mi? Hak Resulullah ayrılandan sonra hem kişiden qava adam değil mi? Qava adam, hem özünün adamları raiyetten her kim Ebu Bekir Sıddık'a sen beytmeller dese, ha doğru diyenmiştik. Meger Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh ey Ömer, sen bunun yanlış hadisi kefin kulağına asmayanmıştık mı? Meger Osman Zünnurayn radıyallahu anh bir şan ayıbına ise, ha doğru ayıtyan demeyenmiştik mi? Meger Ali Murtada karramallahu ecehu bir adam, hey sen beytmediyse, ha doğru ayıtyan demeyenmiştik mi? Hazreti İmam-ı Azam, mezhep başımız Ebu Hanife radıyallahu anh bir vaqt bir yerden bariyanmıştı. On bir kişi oğlanca uğurttur. Bir sürfençik yerde, kıysaca uğurun abi. Bir sürfençik yerde yürüyüp bariyanmıştı. Şayet yol palçık bolsun hamana. Haccan oğul tayama yıklama deyiptir. Hazreti Ebu Hanife. Onu oğlan aydiptir. Ey Ebu Hanife deyiptir. Men taysama deyiptir. Ay deyiptir, üstü başım qakarın deyiptir, bir dadı bolor deyiptir. Sen alim adam, sen tayama deyiptir. Sen taysan, kan adam tayar deyiptir. Hazreti Ebu Hanife näme diye radıyallahu anh. Şu oğlancık bana beren nasihati içimden geçişyanık, bir alim adamdan nasihat eşlemek diye. Ey oğlan sana yetiptir mi? Sen bana nasihat ediyen mi? Diyemişler adamlar. Mena taysam turar niptir bir dadı bolor deyiptir. Ya ilayağım devulur ya devulmez deyiptir. Ya palçık bolor üstüm ya bolmaz deyiptir. Sen tayama deyiptir. Sen taysan kan adam iyiliğin ötüşü tayar deyiptir. Ama mağdamana diyen kefini ödde. Bir oğlancık bana bir nasihat aytti. Ölüyünce bana bir hak nasihat bollu içimden geçti. Ve men şu nasihatı tuttum diye diye. Mıdam haberdar olup Allah'dan dilek kedim diye. Merd imanlı perişteyi ala adamlar ışılar. Ödünden kiçi olsa olsun. Aydiyan hak kefi senden menden olaqan ki. Meger hak hem kişiden olaqan nel mi? Meger hak Allah'dan nel mi? İnhe bir adam içi harap olansan, pest adam olansan, oğlunun yüzüne vurttur, kavuş filan vurttur. Hulata oğlu näme deydi? Hay, deydi. Menin a münafıkçılık deydi. O da vuruptur. Hay, deydi sen marada aya diner deyiptir. Allah Teala da aya deyivertir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve minhum men yekulu zelli ve la teftinni. ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. الله تعالى آيات يبرت ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني. Sen yanında dawr münafıklar var. Bana icade ver, ey Muhammed men azır mı deyip ay diyeler. Ala fil fitneti sakatu. Huday näme diye. Ey adamlar, kuluğunuzu açın, gözünüzü açın, havasınız cem olsun diye Huday diye. Fil fitneti sakatu. O betbahtın şu duruşunun özü azmak değil mi diye. Peygamberin diyeninden çıkmak azmak değil mi? Hudayın buyruğunu terk etmek günah değil mi? On özü günahın için ne duyan duruşu deyiptir.
Ve inne cehenneme lemuhitatun bil kafirin. Cehennem kafirler gabap durandır deyiptir. İbn Ureyli. فقال الجد للنبي صلى الله عليه وسلم ولكن أعينك بمالي. Hem olay diptir. Peygamber'in yanına varıp men niptir ödüme qalacak diptir. Yöne sana bir miqdar mal bilen kömek bereyin diptir. Musulman yanacak bolup kesip ha. Hamany hey Peygamber'de odur götürýär. Men hawam ýok, men oňamak, ay men barsam sana ederin, men günah ederin. Bir zat o meni hadir de gitçekkädenmi? Walakin u'inuka bimali özüne münafık diýdirilmejek bolup özüne ha musulman ahim diýdirjek bolup men bir miqdar mal bereyin sana diýipdir. Ey cemaat, Allah Teala ayet indirtir. Ey cemaat, Huday Teala Kur'an indirtir. Ey cemaat, Allah Zülcelal ayet indirtir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. Ey hak Resulullah şolara aytiptir. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم. Hoş bolup getirsinler, narahat bolup getirsinler, sadaqaňyz kabullar diýip aýdaga diýipdir. Mal getireli, mal bilen sen begendirer diýip diýer. Qul lan yutaqabbala minkum. Qul anfiqu tawan aw karhan lan yutaqabbala minkum. Aýtşolara diýipdir. Getirýän sadaqaňyz kabullar Hudaýyň ýanynda diýip aýtdypdir. Innakum kuntum qawman fasiqin. Näme niýet bilen berýär şu sadaqany? Özüne münafık diýdirmejek bolup. Ey cemaat, ozolla kän misallar geçendir. Bir adam iştäsi ýok bolsa, meriz bolsa, ertiden ta akşama çeli zat imandir, içmendir. Şodur şunu öýde ýatyp geçipdir. He, bun men arada boldum o diýse bolarmy? Bolmaz ahim, niýeti ýok ahim. Hemen bun arada tuttum aýtmen diýse bolarmy? Bolmaz ahim. Bir adam amany bir sowatly adammış. Bir musulmançylyk Kur'an näme, hac näme gowgulasyn. Bir zatda bilen bilmeýär. Ýöne şu halk haja gitdiýe, şkälen bizde bir ýakynny göreýildi, aýal pamany denanasy bilen ýa dost bilen gürrüňdeş bolýar. Hudaý buyurupdyr diýip ýadyny ýok hamana bir adamyň. Şkäbe Medinäni bizde göreýildi, näjere zat diýip gitse, şoňa hac diýip bolarmy? Bolmaz ah. Hamana şol adam haja gitdiýär-de, hamany men käbäni göreýli, öz ýanyny şoha. Käbäni görür, Medinäni görür. Niýet, bir zat bilen işi ýok. Mekke barıpdyr, Medinä barıpdyr. Soňram gelýär, wagt eşdiýär, nesihat eşdiýär, Hudaýyň buyrugyny berýär. Şol adam haja gaýta gitmeli. Öňkü hajda haja diýär. Niýet ýokdy da. Allah Teala ayet indirtdir. Kul anfiqu tawan aw karhan la yutaqabbala minkum. Nämeden sürim sadaqa berýär? Özüne münafık diýdirmejek bol. Peýdasy ýok diýipdir. Görün kamil bolmadan sürim bir hadis şerif okumak lazım iştärdi. Niyet barada o kulağasın. Kısaca tekrar edeyim. Bir adam erten akşama aç oldu, yani aradan işini bitirdi. Niyeti yok bolsa arada bolmuyor. Bir adam mal sadaka veriyor, yan kadam kuda münafık. Niyeti fakat münafık diýdirmejek bolýar ha özüne. Hudaý, din bidat bilen iş yok. Onqyda hiç şey boldy. Emma niyeti görün gowdat we biderek zatdygyny. Bir adam bolýar, geceler turup teheccüd namaz okuyor. Geceler teheccüd namaz okuyor. Ödünü bername olupdyr. Ohan tagatçygym kurya ya Kur'ana akşam yatyada teheccüd namaza turjak diýip. Gece turup okulyan namazı teheccüd namazı diýilýär-de.
Ohan bir yatıp qalya erti azan şekilinde turya. Ohan bir nämedir narahat bolur. Munu daňa çanna turup durun. Wahey diye. Şu barada Resulullah'ın aýdan kefin ulasın. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Men ata firashahu ve huve yenwi en yaquma min el-leyli fegalabatu aynahu hatta asbaha kutiba lahu ma nawa ve kana nawmuhu aleyhi sadaqatan min rabbih." Rawahu an-Nisa'i. Peygamberimiz näme diye? Bir adam gece yatsak bolanna teheccüd namazı turuyup ihlas bilen yatsa, oham teheccüd namazı turup bilmeyeni daňatanna tursa, teheccüd namazı okuyanın sogabı şoňa ýazylýar. Näme diýip? Oň niyeti salym. Bir ýoksa hurruk çykyp ýatyp galha daňat ýança. Ýöne jany bilen turjakdyny odaly okyp beren adam turuyup ýaty niyetini. Mun niyeti salim bolansyň şu yatıp galylyk da adam namaz etap bolýar. Emma niyet biderek bolsa mal getiripdi. Ya Mekke Medine gidipdi, oň peýdasy ýok da. Nadir niyet muhim bol qalya? Nadir niyet muhim bol qalya? Bir adam yatyha hurruk çekdi. Emma niyetinde men turayyn diýip ýatypdyr. Teheccüd namazı okuyanın hesabı. Oham sen soruyan da näjili teheccüd namazının hesabı bolýar? Bir yatıp qaldy ki Peygamberimiz näme diýär? Ve kana nawmuhu aleyhi sadaqatan min rabbih azza ve celle. Rawahu an-Nisa'i. Peygamberimiz näme diýär? O yatıp qalmadymy? Onu Hudaý Taala uykusyny sowgat etip berdi, yatdy diýdi. Ol Hudaýdan sowgadan uykusy. Hudaýdan bir hediýe şoňa diýär. Hem yatdy, hem teheccüdüň sowabyny aldy. Näme di? Niyeti salimdi. Beherhal yankı münafık men mal kömek bereyin, bir tiptir. Allah Taala aýan intir. Mal näme niyet bilen getirýär? Ýöne bir içi haraplyk biderek niyet bilen kabullenlipdir. Münafıklaryň ediyetinden bir adamdan çykdygyny. Jenge Tabuk ew ýanyna bolan wakalar gitjek bolupdy qala. وبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ناسا من المنافقين يجتمعون في بيت سويلم يثبطون الناس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرسل إليهم من أحرق عليهم بيت سويلم. Münafıklar öýü barmışdyk. Şonda oturşýarmışdyklar. Şu adamlary jengden alqaly eýlen diýmişdikler. Musulmanlar waswasa eýlen diýmişdikler. Qızgın hawada näme diýmişdikler. Her kimi tutup otağa salıp gürrüň berýärmişdikler. Oğlan şoň goý kitjekmi? Hey, Rupa bilen urşma, Rum bilen urşmal ha. Ýa-tyrpaňyl, killeňde ýokmy? 2 ay wagtlaýa gitip gelşin. Şu jenge Tabukpa, Peygamberimiz oğra gitip öýüne gelýänçe 50 gün bolupdyr. 2 aýlap sen oğlan şoňap berkitme. Şu biderek kepleri waswasa diýärmişdikler. Munna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam eşitdir. Bir neçe sahabasyny ýiberdir. Şoň içindekileri tutup getirin, kim bolsa da oşu öýde otlap ýykyň diýipdir. Ýa-da münafyk öýüne. Şu öýü otlap ýykyň diýipdir. Şu öýü otlap ýykyň diýipdir. Bir musulmançylygy pikirini harap etip barýarda. Oňa sahabalar barýarlaryny içindäki münafykly eşitip penjarasyndan gaçyp, içinde münafyk galmandyr, ýöne öýü otlap, şu durşuny ýykylypdyr. Allah Teala ayet indirtir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Farihal mukhallafun bimaq'adihim khilaf Rasulillah ve karihu en yujahidu bi amwalihim ve أنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. الله تعالى يدين فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله.
Münafıklar hoş bollular Peygamberimiz uğradıp ha bir de qaliyas keyip bollu deyip begen şeyler deyipdir. Hudaya Allah bolacakmı? Hudaya uçup bolacakmı? Tarafın Allah kimsin? Ey cemaat, Kur'an'ı öde ferihal muhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillah. Peygamberimiz diyen etmeyen Peygamberimiz iyi verip ha keyip bollu bir qallık deyip hoş bolacak bilýärler deyipdir. Ve karihu en yujahidu bi amwalihim ve enfusihim fi sabilillah. Hudaý ýoluna jallary bilen, mallary bilen zähmet çekmän gyn gördüler. Ve qalu la tanfiru fil har. Qızgın hawada näme işiniz var diýerler diýipdir. Ve qalu la tanfiru fil har. Qızgın hawada näme işiniz var diýerler diýipdir. Hudaý Taala näme diýer? Qul naru cehenneme eşeddu harra. Ey Resulullah şol adamlara aýt diýipdir. Cehennem bitir qızgınlar ha diýipdir. Qul naru cehenneme eşeddu harra. Qul naru cehenneme eşeddu harra. Aýt şolara diýipdir. Belki älim jahany eşitdir diýipdir. Cehennemin qızgyny kändir ha diýipdir. Inhe bir münafıklar da bu ürün eteğine manasını dikkat et. Mana vaha. İnşallah 4-5 dağdan tamam ederim. Öýler qalallarına hoş bolupdylar. Näme iç harab adam hiç işitmellerden hamany bir zähmet çekip bir iş etdirýärler bolsalar hamany üýşip musulmanlar bir iş edýärler da. Oğlum zähmetli iş, agyr iş. Pir vurmaly, kulen vurmaly. Meselem mescit bejermeli, zähmet çekmeli. Ama gelmendiron öýünne janysa kayfkoka. Öýde hoş bolýar. Hamany öýdüne agyram düşenakda. Sogapdan galanyna hoş bolmaly. Dereceden galanyna hoş bolmaly. Bihişten galanyna hoş bolmaly. Ohum ve karihu en yujahidu işitmen gyn görýärler Hudaý ýoluna. Bir de belli ahirkisi näme? Ve qalu la tanfiru fil har. Şimdi iki ders var. İnşallah 4-5 dağda tamam edelim. Ay diýerler başga musulmanlara, "O kızgın hawada näme diýip." Şu musulmanlara ýüregi awy aýtýamşylar. Bu adamlar ey cemaat, bu adamlar bir adamlar iki özlere hiçsat etmellerden özleri sadaka vermeliler. Özleri vaaz vermeliler. Özleri şu direkt Resulullah'ın yaşayışının gurduğuna gelmeliler. Özleri mescide gelmeliler. Hulasa qawlada barmelilerden na bariyerlerde alqalmalarına. Xod kar nemi konand ve dost nedarand digaran ham kar konand deyip pas saydilyan kepta. Özlere hiçsat etmelilerden bir adam bir iş etse de şonu gyn görmeli. Sadaka vermiyor ha. Sadaka berýänni gyn görýärler. Näme pul berdi? Öýde wagz nasihat bermelilerden wagz berýän gyn görýärdi. Öýde namaz okuymalylardan, Kur'an okuymalylardan, zikr etmelilerden, nur medresine girmelilerden şol adamlarda gyn görýärdi. Ey cemaat, münafıgyň ahlagy haş. Kur'andan aýdyp ötin. Musulmanna bolmaly ýagdaýda. Öýde hiç etmiyor. Etýänni gyn görýärdi. Yoksa Türkmenin içinde kän görýär, kän ejdiýär. Gowy bilýänsiňiz, bir tawar geliller adamlar var. Öz dinine gaýym ha. Ýöne dinine gaýym adamlar gowy görýärler. Berekellah. İman maşyň kalbynda. Birini alyp çykar şu imany. Öýler bitir bir dinine gaýym ha. Ýöne ýüreginden imanly adamlar gowy görýärler. Nasihat etýärler, gowy görýärler, sadaka berýärler. Allah kuwat bersin din tutýärlere diýärler. Bir gün alyp çykar şu imany. Bir gün inşallah kıyamet görürsünüz cenneti de salar şolan mehabbetleri. Çünkü Hudaýa mehabbeti var. Hamany häzir gaflatyň içinde bir ýoldaşyna ya boýdaşyna ya bir zadyna alyp girip bilenak. Ýoksa ýüregine imanmady. Emme bir pest adam, bir münafıklar öýde hiçbir etmeliler. Musulmançylykda da bir zat etse de şonu gyn görýärdi. İkilenjisi, ey cemaat, ey haklı zamanna, düşüm zamanna, ilim zamanna, bilim zamanna, danışgah zamanna, kompüter zamanna, teknoloji zamanna yaşayan insan. İlgünür fikretde var. Bir adamlar var, bir erkek adamlar var da,
O dikkat edin. 2 ay olupdur, 3 ay olupdur, 1 yıl olupdur, 2 yıl olupdur, oğlan uşağı bilen işi yok. Zenanası oğlan uşağı bilen. Hop, hiç aslen zindagisi bilen işi yok. Ya bir yana çıkıp gidipdir, ya ovada da olsa hiç innem yaşalori. Ve şol adamın emulori, dayıları, yegelleri, hemsayeleri hemme kişinde haber var da ey cemaatla bir nefer şolun içinden turup şoluklarına nasihat aydanakta. Ey oğlum şunu yetişsene vur can mallim can yegen can daycan can doğancığım deyip bir nefer şuna bir kavkep aydanak. Hop emme şolukların kelletini börük koyup dur Kur'an'a mescide moğulları koşulası var yerli yerden şuna azap vermeli. Müslümançılıkta bolmalı da atmış. Yoksa oğlum şunun innemeyeni aslında her tüysünü gelip be ha. Şuna bir nefer yürüyor ağabey yanakta. Näme deyip hamana öz yanın delili var. Halkın zindagisi bilen näme işimiz var diye de hamana. Halkın zindagisi bilen näme işim var deyip bilen adam ha öyle. Emme sen yani mescide kalsa, yaş tefsire gelse, ya bir Kur'an okuyuverse, näktir bäňde diye de. İman şu kefayettirar mı? Müslümanın kamşılı adamlar. Hudaya iman var mı kamşılı adamlar? Ya bir gelirler var, aslında zindagisi bilen iş yok. Adam sıfakir narahat. Bunu ağlak geçiriyor. Şonla şu gelinin enatası deyip, kaynatası deyip, hem mekiş biliyor şu cürek zindigisine erine oğlan uşağını ağlatıp getip verildiğini. Bir nefer şun kenara çekip nasihat aydan akta. Can gelin bolor da sen bir otursana zindigin menen bol bir huday var, bir kıyamet var, zulmün iyili bidireptir ha, zulmün iyili iştir ha, puştur ha bir bitmesene can mallim, can gelin deyip bir nefer aydan Allah şuna yok, hamana näme halkın zindigisinden işimiz yok diye. Emme şu gelinin üyüde hamana yığnansa, tövbe etse, haram toylara gitmese, Kur'an'a katmasa inni hem mekşana da veriyordu. Näme deyip Müslüman adam beyle olmalı. Näme deyip imanın etenine beyle olmalı. Kimin gözünün yaşı akmalısından söyleyeyim. Kimin yüreği yanmalısınlardan söyleyeyim. Haysi Müslüman yüreği yanmalısına. Kimin içinden geçmeli şu vurcunlar. Kimi ötmeli şu vurcunlar. Hem mekşidirişini bilmeyen şikort geçirmelilen mi? Ey cemaat, Huday da vardır ha. İman gerektir ha. Adamda kabir vardır ha. Kıyamet vardır ha. Hak Resulullah'ın şefaatine mehteştir ha hemmeni. Sogap adamı gerektir ha. Haram adam zahiliyendir ha. Adamı bereket gerektir ha. Adamın nur gerektir ha. Adamın niyazı vardır ha. Dünyasında ve ahiretinde. Allah Teala yaşayışınızı, zindaginizi iman nurundan dolesin inşallah. Allah Teala dünyanın da ahiretini de abad etsin. Edip bilen, ihtiram bilen, dargınık zamanın içine Resulullah'ın yaşayışmış bir kıyımlaman oturdunuz. Cennette de bundan avadan oturmak hak Resulullah'ın cevarında hemen de nesip etsin inşallah. Bir dargınık zamanın içinde Hudaydan katı umid ediyet bir doğalı yerde durmaz asmanlara zavulun geçer inşallah. Huday Teala içerliğiniz bilen bereket, mehabbet, iman, abruyda yaşap dünya ve ahiretini de abad etsin. Bir alhamd kul huvallahu okuyayın, bütünlemizin ruhunu da bahşedeyin, vatanımıza da dua edeyin, ağzı verilik, mehabbet, ittihad, iman, abruy, mescid medreseli yürüyüp dursun inşallah. İhlas bilen okuyun, izinden dua eder. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İlahi amin. Marizimiz va deyipdirler, hatm Kur'an-ı Kerimler okuyupdirler. Hemmesini bahşet. İlun vatanımız, Müslümançılık, mehabbet, marizlere şefa. Amin ya ilahel alemin. Allah Teala'dan katı umidi vardır. Doğalı yerde durmaz inşallah. Amin ya erhamer rahimin. Nes'eluke min rahmetike. Amin ya mucib. Amin ya Allah.
آمين يا إله العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله بارك الله. يردسلونغن دي إلنين تتورين.